Aşkın ayvın örtünde, yalan dünya bir demde. Şun görünü yar yarın hep görünümde. Gönlüm açayım sana, senin gitme yok bana. Kara yeşil nerede aşağı eyledi. Aşkın ayvım örtünde, yalan dünya bir demde. Şun görünü yar yari hep görünümde. Kara yeşil nerede aşağı eyledi. Geldin mi? Hava. Kovluk mu? Qowluk hava. Onu ne miydin salık? Intek oğul mu qyyd mı aytmadylar şu wagt. Oğul bolsun, kıyız bolsun, on kısın avat bolsa. Akıl huş yerin ne bolsa, onun ümmet näme wa? Ay, öňeme hajyň 4 qydy wa diýerler. İlin pikir bile näme işin wa Güljahan? Çağan tırnağına dar bolup berenler wa. Şonu ýal bolsaňa bilersin. Oho, men balajyklam. Kıydım, dünyada en bay adam kim kıydım? Men kakam. Wah, doğru. Altınım ma, kümüşüm ma, mercenim ma, gövherim ma. Gövher kim kıydım? Yaltılık, Mercen kim kıydım? yılgırış, Kümüş. yaxşılık, Sen kim kıydım? menem yılılık. Hemmesin koşsak näme bolýar kıydım? Yürü. Han kıydım men yüreğimi ağlatmayın. Sen oyda ağla.
Ağam, söýgüň näme diýendir bilýärmi diýip ýazyp bolýan. Näme jogap bersemkäň? Inem, şonu menem söz bilen aýdyp biljekkä. Hacı, sen çykyş etmeli. Ýöne, häzir aýdym bilen aýdyp beremesem. Ömür dengizim dolu arman Yazıyanı koyma için Gelenlerim bana akmal Dine seni söyme için Sallarını taşadım ben Yollarını ötme için yaşadım ben Dine seni söyme için Kıysadım ayın yaltısın Kara gönlüm görmek için Açtım dünyanın kapısını Dine seni görmek için Dine seni sevmek için Görmek için Dine seni görmek için Sevmek için Dine seni sevmek için Görmek için Dine seni görmek için sevmek için Dine seni sevmek için Yaştan öngörme için gelin ya yürük gelin ya Dine seni sevme için Kıysadım ayın yaltısın Kara gönlüm görme için Açtım dünyanın kapısını Dine seni görme için Günün bolup bak yanır Suğun bolup bak yanırım Yanıp durun göllerim ben Seni özledim ben Seni özledim ben Görmek için Dine seni görmek için Sevmek için Dine seni sevmek için Görmek için Dine seni görmek için Sevmek için Dine seni sevmek için Dine seni görmek için Sevmek için Dine seni sevmek için Görmek için Dine seni görmek için Sevmek için Dine seni sevmek için Görmek için Dine seni görmek için Sevmek için Dine seni sevmek için Görmek için Dine seni görmek için Sevmek için Dine seni sevmek için
çırağı gelir pervan ile perman lele. Diýmek, ähli meşhur aýdymlar şu taýda döreýär. Bu kim Şatlyk? Ejim. Nurana denan. Seni jeňe meňde ýene kenin. Sen men barada ejeň aýtdyňmy? Aydardım. Şatlyk. Bağışlarsyň men bilmändirin. Ýöne, men uyan bar. Ady Dilber. İki tançak yeğenim bar. Meňde ýasmy? Meňdeş. Geň alaýmaly. Hakykatdan meňdeş. Uyamy kimeden iň tüýji ýatdamalarymyz. Ejemeden ýatdamalary. Ejem 9 ýaşymda aradan çykdy. Kakam 19 ýaşymda. Şatlyk. Bu kim? Bu men halipam. Bu insan maňa sunat äliminiň kapysyny açdy. Biz ilkinji gerek duşamyzda men awtoýolga işleýärdim. Ağlatmalı, anlatmalı, korar seni. Yalvarsan gül yar ol, ağlatan ağlar ol. Mukuddesak bu eni yüreği. Ağlatan ağlar ol. Mukuddesak bu eni yüreği. Jigim, odan sesin var eken, adyň näme? Şatlyk. Agam odan tetätiň ki. Kimin aýdym ýan kaýdym? Ay yok, ol bir aýdymam däl. Dilme gelen sözleri işiňden aýdym. Sözlere mödün kimi? Heňem, ine hakyn näde? Ejem ýadyma düşse, şondan hiňden aýýan. Gussam ýeňmeýe. Eçen ýok. Uyan bar. Ady Dilber. Olum siziň aýdyňyzy süýüp diňleýär. İşlerini de diňleýär. İş wagtyň näçede oturýar? 1 sagatdan. 1 saatdan geljek onda meň bilen studiýama gidersiňmi? Hawa. Öyle. Sawa şeyda. Sagaman var. Jaňadan hukma. Şeyda. Ertir gudoçluğa bararlar. Ağam oň bolsun. Hawa. Şu toyun sähetine biz garaşyp gördük. Toy bir gowuzat. Toy nesip bolsa, ine tumor bilen çağlar bilen barar, gatnaşar. Tans eder, şoğun eder, sowar nesip bolsa. Gelneje şu toya gerek näme hyzmat bolsa, arkaýyn bize aýdy bermeli. Biz hiç çetde durmaz, ilmize baryn edip kömek ederiz. Ana gelnem size häzir süýjü tagam pişirip berer, siz arkaýyn oturun. Kaçın döwranlarda dek geçmeli. Nesip bolsa. Hawa. Alo tumor, Haw, eşdiýäňmi? eşdýän? Şo amyň toyuna aýr koýun pulmyz bar da. Hawa, Sowat etmek üçin. hawa. Şonu tapmadım da. Şonu nire ayırdım? Vay, şuat näme çykdyny? Toya çelle wagt kene? Şuat toy aýtmaga geller. Toyun sähetini belläpdirler. Çakylyk bilen geleceğim bilen geldi da şo. Ellerine perk görsem kömek gortda. Begen ediler da. Yokla, toy ne berirsiler? Tumor sen näme etdiň pulu? Açın. Bar. Açık koy. Özüne saňalyň diýjekdirin. Hukman. Bar.
sen pul soğman yekejonem yaşa bilen owa. Onsoň şunýalak gymmat laha. Zanjyr aljak bolsa menden soraşmalämi diýsene. Onsoňam sen zanjyryň ýokmy diýsene. Onsoňam şu gelinim üçin alym diýjek bolma. Men bilýän kim üçin alany? Üdüm için alım. Aljak. Men näme münasip dämi? Aljak? Sen men amyň toý üçin ýürüte ýygnap aýryp goýan pulumy menden soraşman. Gymmat laha. Zanjyr alýam. Şo dogrumy? Dogry. Hep mana şolar gelse, goq bolýar üýümizde. Şo o bolur üçin. Näme diýdin? Goq bolýar diýdim. Kimler üçin? Kimler üçin? O bolur üçin diýdim. Sen oğluňa aýalsyň. Oğluňam ejesi. Salam. Salam. Tumorlarym kaşy? Salam. Tağınlar. Şo tumaram taýyň aýaly. Towa. Oy hindosum. Oy hindosum. Hakykatda öpdirdi. Oy. Salam. Salam. Tumorlarym ka? Hawa, tumarlar. Bize ýetigimizi gözläp geldik. Näme? Gudaçylyga geldik. Gelin geçin, gelin bolsaňyz. Vay, hindosum. Vay. Anha bu da men gelinim. Tuöleme. Bir gaýlymyz, bir oglumyz bar. Oturgaýym senem. Şeýdajanyň dizaynerlygynyň habaryňyz bar? Hawa. Men gyýdymyň eliniň dür dökülýär. Tuöleme. Oň diken köýnekleriniň barynyň xaridar ýyldızlar. Bizim sizin şeýdaňyzy şo ýyldızlaň birine soramana geldik. Şatlyk Täze diýip tanaýansyňyzla? Aýdymçy. Onu tutuş ýurt tanaýara. Ene şoňa gudaçylyga geldik. Onu hemmek tanaýar. Aýdymçy bolsa kakasy gyýdyn bermez. Anha ýeke oglumyz da. Şo çağılykdan aýdymçy bolmagardy betde. Aýdymçydan amyr kär bolarmy diýip aýdymçy etmedi. Ol öýdýenli, ançyk, hemimir dik düşdi adam. Aýdymçy bolsa bermeýär kakasy. İkinji gedek gelip hem oturmaň. Dur Şatlyk. Näme bir ýumruk ýalgy üçin özüň helakläjek bolýanmy? Näme şon ýaly kem akyl görnýänmi? Söýgüni sargap, saýlap satyn alyp bolanok. Söýgüň özü gelýär. Haçan geljegini bilip bolanok. Ýöne bir kalyma giýren soň unutup bolanok. Ýilemekenne. Salamu alaykum Alipe. Iwe. Halito, eşikden çalış, uğran, koşuşta gel. Duygularını erketip bilen adam, ıkvalının eyyesir.
Men sana 3 tan sonra amma inim. Aydymçy bolmak sen üçin kärmi? Aydymçy bolmak men üçin akbal. Aydym aýtmak sen üçin eklençmi? Aydym aýtmak men üçin sunugat. Men sen üçin kim? Halipam. Siz men üçin kakam ýaly edi, hem mehriban. Senem, menem, akbalymyz, ömrümiz aydym. Aydyma düşünmeýän, sunuwady söýmeýän adamlar bilen garnaş bolup bolarmy? Düşündüm. Bolmaz Halipam. Men aýertir daşa ýurda konserde barýan. Senem ikunden täze bolmagyň tanışdyrlyşy bolýar. Bu ne diýiň alýar? Ertelem hemme gady gapdala tüýşürýäňde sahna bile bolýar. Abonentlik telefonu öçürilenler ýa-da urgan. Alo. Alo. Salam Şeýda. Salam körpü. Bağışlarsyňyz biýmada aýtýan borsam. Bir zat sorajakdym, şatlygyň jany birsagmy? Howa ol sahnada häzir konsert başlamaly. Sahnada? Şatlyga bir zat aýtmalymy? Hä, ýok. Men janydan aýtmaň haýyş. Sağ olun. Alo. Şeýda. Ferhat menne näme ba? Çaklyk. Çaklyk? Maňa çaklyk uğratdy. Ödem 2 tane. Konsert. Şeýda, konserdegi däýeli. Şatlyk meni söýýär. Söýýär? Ol saňa söýýän idimi?
ol maňa soğuga dogratýara. Feýänidi dälmeýsem şol. Eýýä maňa bir hepde bär soğuga dogratýa. Soğut? Hawa. Şeýda mesa helle mer aýdyp durna, sen men diňlän okmagy. Ilki bilen maňa olla kanfebet gül geldi. Oň içinde şatlyň aýdymlary, aýdym saz albomy. Ondan şatlykdan warda soğut. Ýaňjada iki tan çaqlyk geldi. Derwedämdiň öňünde irden gün nogman dura bular. Şeýda maňa ýollaş bolay gidäýeli. Ýok gymmat. Maňa öýde garaşýarlar. Men öýe gitmeli. Dünýäň owadan gydana bimar bollup düşüp onuň izine. Bolmaşy dünýäň owadan gydana bimar bollup düşüp onuň izine. Seýänini bilse, beren gülüm alsa, ýalgarap dünýäme dozlaýar. Ziba berdi lubagly, gelýanym ýalpyllar. Dakşak altın gowhary, gel janym ýalpyllar. Ziba berdi lubagly, gelýanym ýalpyllar. Dakşak altın gowhary, gel janym ýalpyllar. Dillensene sana haşer yeter. Radi bolsun baht alıp gider. Dillensene sana haşer yeter. Radi bolsun baht alıp gider. Seýänini bilse, beren gülüm alsa, ýalgarap dünýäme dozlaýar. Ziba berdi lubagly, gelýanym ýalpyllar. Dakşak altyn gowhary, gel janym ýalpyllar. Ziba berdi lubagly, gelýanym ýalpyllar. Dakşak altyn gowhary, gel janym ýalpyllar.
barýaňyz aýdymyň sesini ýapaýyn da. Bol ya. Beýler aglaga menenne köplens aýdym açaýyn diýerler. Mene şu oglanyň aýdymlaryny gowy Süýji sesi var. Sagaman sowduk. Kutlayan. Hawa. Şatlyk. Şatlyk. Şatlyk salam. Salam. Sag boluň odan aýdymlaryň üçin. Sizi diňläp doýup bilemok. Sag bolun. Şatlyk, getirmäň gara. Wi. Sowgatlar çinem sag bolup. Men her täze günüň dogaryna howlukýan size sowgat geljegini bilip. Sowgat? Nämen sowgady? Bağışlaň, men sizi tanamadym. Tanamadyňyz? Näme bollay? O ýygyň ady gymmat. Aşyk men şoňa. Sowgatlara meni berdim. Ýöne ilkinji sowgaty uradamda sen aýdymlaryň owurýa diýip aýdymlaryňam saly uratdym. Olam o sowgatlar senden röýdipdir. Şeyda? Al sowgatlaryňy. Maňa senden hiç zat gerekki.
Ýöne ýekece haýşymma. Ýekece özüň bilen bagly ähliýatlamalary alyp galaýda. Alyp galaly bilýän bolsaň. Şeyda. Dur ýoluň uğruna beýdip durmaly. Studiýa gireli gürleşeli. Men sen bilen gurrugum ýok. Şeyda haýş edýän dursana. Hakyt gözüm bilen göräýdim de. İlne ullakan düýünçek. Öze mara. Eýlesine beýlesine garap, uğurluk etýän ýaly ýoşlyjakdan çykyp gidip barýar derweden. Şu ala garan kim bolsa tanap ýetişdim gyýt. Kimdir öýtýän? Hakyt tumoryň gyýdy Şeýda. Hawa. Tumoryň gyýdy Şeýda. Vay. O derweden ýanyna duran men gyýdymmy gyýd? Vay. Oň ýanyna duran çyşyk kim ol? Sana diýem moklewer, borsaň habarlaşar. Dinleýänmäslik. Derweden ýanyna duran oglany basym tutup men ýanyma getirin. Şeyda. Men diňi sen söýýän. Sen ýylgyrşyňda üýtgeşik jady bar Şeyda. Ýylgyraýsana. Ana men aýtdyma, ine bunyň başga görürüm. Alo? Alo Şeýda, men kymmat ejen hassahana gidipdirler. Sen gaçanyny Şeýda? eşdipdir ejen. Näme? Sen gaçanyny eşdipdir ejen, bilip. Näme boldy? Şatlyk, men gaçypdyryn. He? Nire gaçypsyň? Çukura gaçmajam, bella şatlyk taňa gaçypdyryn. Ýok. Men seni alyp gaçjak gä Şeýda. Men taňa gaçyp barmanam. Şeýda. Men seni toýda aljak. Men seni aýdym bilen saz bilen aljak. Men saňa gyzyl kurta giydirip gel najylap aljak Şeýda. Şatlyk öýe barsam, kakam men öldürýär. Salam. Gurrunmusun Arzu? Haw. Eşitdiňmi? Tumoryň gyýdy Şeýda gaçypdyr. Towa. Hawa. Goýsana gyz. Ay towa diýseň hem gaçypdyr. Yalanlar. Yalan näl, çyn. Şekeriň gyz täze güllen eşitdim. Goňşular görüpdir. Gaçaýpdyrmy gyz? Hawa gaçypdyr. Bagty bolsun diýip diläýmek etjek alajyň ýok. Inni näme derker? Göç. Gellagy diýana. Haw. Eşitdiňmi sen? Nämäni? Şeýdi wala ýanna men. Tağanyň ýydyma gaçypdyr diýe. Ya senem walla. Ýylyň ýybat bilen näme işiň bar diýsene? Ay mena haw, eşitdiňmiň aýdaýdym doğa sökmünde. Ya içime dygmagy. Ýylyň ýydy bilen işiň bolmasynmy? Han kuştuň bilen bolsana sen. Bolýa, bolýa. Al. Al. Oy. Agyz, howaça? Tumoryň ma gyýdy gaçanmyşyn. Kim? Şeýdamy? Hawa. Eje, men ananamok. Şeýda beýle gyz däle. Sen nerden bilýän? Oy, ejemi. Goy. Goy gyýdym, ağlama. Sen kim bolupsyň men çağamy ağladar ýaly? Ağladım, men ağladım. Sen kim bolupsyň men gyýdymy ağladar ýaly? Ağlatmadım. Sen kim bolupsyň men gyýdymy ağladar ýaly? Ağladım. Adynyň näme üçin gymmatlygyny bir bilýärmiň sen? O meň hemme zadymdan gymmat. Malymdan, mülkümden, hatda canymdan hem gymmat. Gymmat ağlamaydı. Bizden dillen gorap ýören çağam ol men. Bolýar.
Oğlanlar yine yürü. Tutsana. Vay. Gel tut. At. Hayır, neyme o? Neme degen ya? Soğudu çayırdı. Kovetti. Soğudu çayırdı. Dondu. Kovetti. Ne getver zaten et şu an. Hay. Oğurdu. Dondurcak. Neyin kösödü beni? He? Mısık etti. Neyem ol ya? Tuttuk basık. Kimi? Tokorcağını. Asta basım. Asıl korkut. Basık. Ne? Dondum. Vay, arça. Havas. Men size bunu tutum deydim he. Beydip köy kapağı edin değil mi? Ay bas, bolon ne oraya köy kapağı mı değilliydi? Hava. Bas konsam siz şu köy kapağı kakosulsunum kovur yalnız. Hava. Değil mi şu bolon ne oraya kakosu olsun ne? Ale kakosu. Bollu ne var? Bollu mu ya? İne, men kımmat canımın göğüne deysen, bolcan şudur. İçican, sen men sonra çen dinlemedin ha? Ne meni? O men göğünüme değmedi. O bana bunun tatlar düşündürmeyene geliptir. O men ağlamadı. Gelinim, gel. Sunugatyňa hormatym bar. İlkinji gezek studiýaňa geldim. Boş gelseň bir hilrek kabul et bagşy. Sağ olun. Gel ana. Ine, bu bizim studiýamyz. Uyam. Sen berdi. Halipa, Şeyda. Şeyda? Hawa. Şeyda sen uyanma. Hawa. Uyam. Onna biz basım qarnaş bolýatsa. Ağlama. Biz sana şeýle bir toy ederiz. Yatlayan güneşin tılna derlerin, kulpuğun tasadı gidin yerlerin. Kıyılıp dünyasının gitmedin oğul, ne biçin ağlayan şadiyan gönül. Kıyılma gidiyeni doğduğuyumden, baktını taparsın canan süyülsün. Ağlama gidiyeni doğduk öyünden, baktını taparsın canan süyülsün.
birinden kimi saylan oğlanın Vahala koymadın oturur yerde Köye yükselyendi ulaşan derde Vahala koymadın oturur yerde Köye yükselyendi ulaşan derde Ulaşan derde nem için ağlayan şadiyan büzül Asman meleği masali Uykuyan gülleyşim masali Sen kalbimin sultanı Oğlanlar yine bir gede qaytalaylar. Etker hoştur deyip, izinden qıssaqıl telegramma geldi. Sağ ol. Bu uşuk oğlanlar ağamın oğlu bolupdyr. Tuğlama. Yaxşı din olsun. Sağ ol. Aleykümselam. Sağlıkmı? Yaşlıyım mı oldun? Sağ ol Halipa. Berdim deyip beriligi olsun. Adına eye olsun. Adına tek dakamlığım Halipa. Gözünde kaymasan. Şeyle mi? Ha. Be, onu makul bilseniz 4 qoydan soň tuğulemi qoş oğul. Begenç olsun, qoy şoň ady. Sağ ol Halipa. Adına eye olsun. Yör öýe gireli. Açılsın oğulna bat içildin Enim artık toyuna hatım taydi içildin
Toyun boşluğu soğukunda vara şatlyk paylayar her bir yüreğe. Aydım aydadım tansa medelim hoş niyet bilim bata yetelim Kömür galası, ocak yanası, yine atanıp edir balası. Şatlyk çoğunmu elem yüzüne şatlyk şeydadır Aşkın edine şatlyk şırvandır Ilham sazına şatlyk şöhlüdür yüreklümidir Yağıp dursa yadın yaşı, elim koşar çeksin aşı. Gar tozgazı nurun başı Toy gününne coşsa başı Kömür galası, ocak yanası, ene atanın evi balası. Şatlyk şoğundur, elim yüzüne şatlyk şeydadır. Aşkın edine şatlyk şirvandır, ilham tadına şatlyk şehmedir, yüreklermede. Şatlyk, sevgi, goja dünýäň ýaşlygy, ykbalyň insana beýik peşkeşi, arkadagly